Marinin lukmançylyk edaralarynyň paýtagta kislorod balonlaryny iýermegi guralýar. Şol bir wagtyň özünde yerli hastahanalaryň özlerinde de kislorod ýetmezçilik edýär. Dermanlaryň we beýleki lukmançylyk enjamlaryň ýiti zerurlygy taklanýar. Koronavirusdan ölýänleriň sany köp bu aralykda Aşgabatda ýaz çäreleri gadagan edilýär. Şuňky ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary gurrun berýärler. Marinin her bir lukmançylyk edarasyna paýtagta birnäçe kislorod balonyny iýermek tapşyryldy. Azatlyň yerli lukmançylyk edaralaryndaky çeşmelerine göre ortaça 5-den 15 çenli balonu uğratmak talap edilýär. Munyň yerli häkimetleriň initsiatywasy ýa-da Aşgabatyň buýrugydy belli däl. Azatlyk radiosy mardaky saglyk resmiýetlerinden we Türkmenistanyň saglyk saklaş ministrliginden düşündürüş alyp bilmedi. Resmiýetler jurnalistleriň ýüzlenmelerine jogap bermeýärler. Bu aralykda vilayet hastahanalary üçin dermanlar we lukmançylyk enjamlary iňňän zerur. Marda koronavirus bilen kesellenýänleriň sany köpelýär. Hastahanalaryda yer, däri, derman, kislorod hemme ýetmeýär. Kislorod esasan agyr ňataglara berilýär. Gedek-gedegine agyr hastalara kislorod berýär. Her balony iýdigderli kislorod bilen doldurup durmalydyr. Ýagdaýy agyr ňataglara kislorod hemişe gerek. Olara her ýarym sagatdan berilýär. Köp adam maskasyz öz başlyk dem alyp bilmeýär. Emma gedek-gedegine çalyşyp durmasak hemme ýetmeýär diýip mardaky hastahanalaryň biriniň işare etdi. Çeşmelere göre paýtagta kislorod balonlaryny iýermek talap edilen lukmançylyk edaralary bilen çäklenmeýär. Yerli telekeçiler hem Aşgabat şäherine iýeriljek kislorodly gurallary satyn almak barada buýruk aldylar. Bir balonyň bahasy 2000 manada ýetdi. Mundan başga da mardaky dermanhanalardan Aşgabatda derman iýermek talap edilýär. Köp dermanlar şol sanda antibiotikler yerli dermanhanalarda hem azlyk edýär. Marinin ilati birnäçe hepde bäri görülüp eşidilmedik derejede COVID-19 keseliniň ýaýramagy bilen ýüz-ýüz bolýar. Bütün maşgalalar kesel bolýar, ölüm halatlary gaty ýokary derejede saklanýar we käwagt hastalar hastahana barýan ýolda ölýärler. Ýokunç keseller bölümindäki lukmançylyk edaralarynyň işgärleriniň sözlerine görä medisini işgärleri merhumlaryň jesetlerini çykarmagy ýetişmeýärler. COVID-19-dan ölenler dezinfeksiýa çärelerine laýyklykda polietilen gaba gaplanýar. Lukmanlar giýji gündiýiň dowamında işleýärler. 6-njy sentýabrda Azatlyň habarçysy hastahanalarda yerleriň ýokdugy sebäpli vilayet şifahanalarynyň ýokunç keseller hastahanalara öwürlýänligini habar berdi. Wagtlyň ýokunç keseller bölümleri hususan da Şatlyk şäheriniň şifahanalaryna ýerleşýär. Marda Aşgabat şäherine lukmançylyk enjamlarynyň iýerilmegine degişli meňdeş ýagdaý geçen ýylda da ýüze çykypdy. Şonda yerli dermanhanalardan paýtagt Aşgabatda virusa garşy dermanlary we antibiotikleri iýermek talap edilipdi. Şonda Azatlyň habarçysy bilen adynyň agdalmazlygy şerti bilen gürleşen farmasewtler buýrugyň ýurdun saglygy saklaýyş we derman synagaty ministrligi tarapyndan berilenligini aýdypdy. Bu ýagdaý 2020-nji ýylyň tomsunda koronavirusyň ilkinji tolkununa gawat gelipdi. Häzir marda koronavirus ýokaşan we ölýän adamlaryň sanynyň köpelmeginiň fonunda häzirki wagtda etraplar bilen şäherçileriň arasyndaky awtobus gatnawlary togtadyldy. Aşgabatda da bir karantin çäreleri girdildi. Sowda hyzmat we gömence obýektleriniň tas ählisi ýapyldy. Ýaz çärelerine gadagançylyk girdildi. Ýerden aýnanyň aşagynda ýaz üçin çadyr gurup başladylar. Emma entek dikip gutarmanka ony sökdüler we alyp gitdiler diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy 6-njy sentýabrda gurrun berdi. Keseliň köpelmegi bilen bagly ýagdaý ýurdun gündorunda hem dowam edýär. Yerli hastahanalarda keseller üçin yer ýok. Dermanlar we kislorod ýetmezçiligi bu ýerde de güýçlenýär. Özlerini pul berip bejertmek isleýänler köpelýär we bu hyzmat gymmatlaýar. Habarçylaryň sözlerine görä koronavirusdan bejertmegiň bahasy 6 we 10 000 manat aralygyna ýetýär. Azatlyň Libapdaky habarçylarynyň sözlerine görä 27-nji awgustdan bäri bu ýerde bir karantin çäreleri saklanýar. Dukanlar we bazarlar ýapylan soň indi nahar bişirip öýlere eltmek ugrunda işleýän naharhanalar hem işini betedýär. Jeme 40 töweregi kafe we restoran işini togtatmaly bolupdyr. Möňler çadymyň gazanjy yerli bazarlara we azyk nokatlaryna garaşly. Olaryň hemmesi bir wagtyň özünde girdeji çeşmesini ýitirip döwlet olara hiç hili kompensasiýa bermeýär.
Yerli telekeçiler dermanlaryň we lukmançylyk enjamlarynyň yetmezçiligini daşary ýurt valutasyna pul çalyşmakdaky kynçylyklar bilen baglaşdyrýarlar. Döwlet tarapyndan satyn alynan wirusa garşy dermanlar yeterlik däl. Hususy telekeçilere bolsa döwlet kursundan pul çalyşmagy ruhsat berilmeýär. Bu ýagdaýda hususy dermanhanalar derman serişdelerini satyn aljak bolsalar, olar bazar narhy boýunça daşary ýurt valutasyny satyn almaly. Bu bolsa dermanlaryň bahasyny epesli ýokurlandyrýar diýip Livaply bir telekeçi aýdýar. Onuň sözlerine görä üstesine hususy kärhanalaryň daşary ýurtlardan derman satyn almak üçin Saglygy saklaýaş we Derman Senagaty ministrliginden ruhsat almagyň zerurlygy hem ýagdaýy çylşyrmlaşdyrýar. Öz çäginde COVID-19-yň bardygyny ikrar etmeýän Türkmenistan koronawirusyň ýaýramagyna garşy görüşmek üçin daşardan maliýe kömegini almagyny dowam etdirýär. Iňerwet ykdysady krizis bilen ýüze-ýüz bolýan ýurt pandemiýa sebäpli ýüze çykan saglyk we sosial problemalary çözmek üçin bütün dünýä bankyndan $20 million karz aldy. Ýurdun hökümeti alýan pullaryny näme sarp edýänligini köpçülige ma'lum etmeýär.